Erzurum'a tiýahadymyzyň ikinji bölümi. Oşo Minaral medrese İrk Seljuk döwrüniň Erzurum şäherindäki arhitektura ýadygärligi. Medrese 8-nji asyryň soňuna 9-njy asyryň başlaryna bina edilipdir diýip çaklanýar. Bir näçe ýyldan bäri bu ýeri muzey hökmünde ulanyp başlanyp, ol häzir gün hem dowam edýär. Nasıl methedeyim sevdiğim seni, nasıl methedeyim. Medrese Anadolu'nun en uly medresesi diýip hasaplanýar. Takminan 30-46 metr ölçüde bolan medrese 2 gatly, 4 eýwanly, açyk gowludan ibaret. Züýt Minaral medrese şeýle hem çaklamalara göre Hatuniýe diýip atlandyrylyp, ol Alaeddin Keykubat birinjiniň gyzynyň medresesi hem diýilýär. Medresenin esas täç gapysyndaky tapylan bezegler Seljuklu daş ýonmasynyň gaýtalanmajak nusgasydyr. Bu daş naqşlaryny isimlikleriň şekli beýan edilipdir. Jüýt minaralardaky turkuaz rengi dikkatini çekýär. Üç asyra ýakyn bolan Erzurum öýleri özüniň taryhy bilen her bir gelen syýahatçylar haýran galar. Ýene bizem häzir şu taryh öýlerde ýerleşýär. Bu ýerde 11 fan öýü, şol fanlarda bir hany birikdirilip, şular ýaly gadymy muzey döredilipdir ekeni. Ýani bularda han nimek, kiçik kerwansaray diýmek manysynda berýän ekeni. Erzurumda ähli öýler taryhda da häzirki wagtda da sinamyzda ýakyn gurulan. Sebebi nämede? Bu ýerde gyşyň aýadly bolýanlygy sebäpli öýler bire golay gurulypdyr. Şol sebäpden diýip aýdýarlar. Her öý çen bilen 40-50 metr kvadrat ululukda bolup, ýekiji hüjreli öýlerdir. Jaýlaryň gapysy biri-birine garaşsyz. Jaýlar uly howluly, tamdyrly, pekili planla gurulypdyr. 90-njy ýyllara çen ýaşalan öýleriň köpüsi taşlanan ýykyk halyna ekeni. Siýamy demir tarapyndan jaýlar eýlerinden satyn alınıp, bu öýler asylky durkunda dikeldiş işleri geçirilip, 20 000den gowrak antik zatlar sergilenip, etnografiýa muzey halyna getirilipdir. Gitme dayan yandım, ay aman, senin eşkin beni aygız öldürür. Erzurum öýlerine ýörüýte mihmanlar kabul edilen ýerler we tamdyrbaş diýip atlandyrılan ýerler bar eken. Ýani tamdyrbaşy diýilmegi bu ýerde çöreň bisirlen ýer bolupdyr. Täze söýjiler garabanylan ýerler hem näşler ýaly agaç germegli, ýani agaç oturlan ýer bolmak bilen bu ýerde häzirki döwürde de naharlanma mümkinçiligini döredilipdir. Jaq kebaby Türkiýede Erzurum şäherine meşhur hasaplanýar. Bu kebab kese goýulan guzy etini közüň üstüne aýlap taýýarlanýar. Jaq kebab ýatyk döner ady bilen tanalýar. Jaq sözi Ermeni Gürziň dilinden alınma söz diýip hasaplanýar we çiş diýip terjime edilýär. Erzurumyň gutuluş söwüşiniň 100 ýyllygy münasibetli bizim syýahatda wagtymyzda dabara geçirildi.
Erzurum'un baş meydançasında 919 kilogram agramyny jağ kebabı bişirilip davara gelen adamlara paýlandy. Bu da bolsa kebabın Erzurum'un meşhur milli tagamdygyny ýene bir gedek suud etdi. Hemde ulu kebabın taýýarlanşy davara gelen adamlar hayran galyrdy. Jağ kebabı bilen naharlanýan adama haýallyk bilen, azlyk bilen, gyzgyny bilen ýerýaly saçagy alyp berilýän ekeni. Tä doýdum diýençe hyzmatçylar çeşle getirip durýarlar. Kebabın tagamy diýsen süýçkeni elbetde etten taýýarlanýan naharlaryň içinde süýçü bolýar. Kadayıf dolaması Erzurum'un esasy süýçüligidir. Hasda Ramazan aýyny 30 günläp halkyň saçagynyň esasy süýçüligidir. Yumşak kadayıfy hoz, yumurtka, bal, un, suw arkaly taýýarlanýar. Elbetde Erzurum'a seýahadymyzyň çäklerine biz bu ýeriň halk oýunlary bilen tanışýat, ýani folklor çykyşlary bilen. Elbetde häzir olar barada bir näçe maglumatlar öwrenip, ne topar biziň ýanymyzda, ýani halk oýunlarynyň ady bar diýip atlandyrylýan ekeni. Häzir agzalar we olar bilen söhbetleşmemiz dowam eder. 12 ýyldyr. 12 ýyllap men Erzurumda bar folklor toparyna gatnaşýar. Toparymyz Erzurum şäher häkimliginiň sport klubunda değişdi. Kulüp adyna oýnýarys. Türkiýanyň bar atly tansy Gunnogor Anadolu'da meşhur tansdyr. Bu tans erkekleriň hem de gelin gyzlaryň ýerine ýetirmegine tanalýar. Erkekler bu tansy esasan 16 adamdan ibarat bolan topar bolup ýerine ýetirýärler. Tansy bir hatara düzülip, biri-biriniň ellerinden tutup oýnalýar. Medeniyetimiz tanatmak üçin zähmet çekýär. Bar tans medeniyeti Türk tarihinden Orta Asya'dan bu sebäpde şu ýylda gelip ýeter. Tansa sewiş wakalary günlük ýaşaýyş durmuşlary janlanýar. Halk oýunlarymyz näçe bölege bölünýär? Erzurum ýöresini şu an Erzurumda aýdymly, oýun görnüşli 19 sany bar tansy bar. Biziň size buňky görkezýänimiz 4 sany görnüşidir. Başga da gyzykly halk oýun böleklerimiz hem bar. Yarışlara gatnaşdyňyzmy? Yarışlarda ýapdyňmy? yarışmalarda Owo ýarşlara gatnaşýar. Geçen heplede Türkiýanyň Halk Oýunlary Federasiýasy ullaryň arasynda bäsleşik geçirdi. Şol ýarşda bolsa biz Türkiýanyň ýeňçisi boldyk. Türkiýe şampiýon olduk. Köp sag ol. Bar tansynyň ýene de bir görnüşi bar. Oňa ýapyk bar diýip atlandyrylýar. Ýagny hatarda duran adamlar biri-birilerine ýakyn nur oýnaýarlar. Açyk bar tansy bolsa biri-biriniň ara açyp oýnalýar. Gelin gyzlaryň bar atly tansy hasda sallamly emay bilen oýnalýar. Käme hal tans aýdym saz bilen ýerine ýetirilýär. Erkekleriň tansy hasda çalykyndyr. Biz Erzurum'un ýene de bir meşhur ýerleri bilen tanışmana ýola düşdik. Erzurum'un Üýündere şäheri rahat şäher diýip yglan edilen bu ýer ajaýyp tebigaty bilen meşhur. Gitsem bolýarmy? Owa.
Fiyahat tövcüler ne yani atma köprü arkalı yani atma yup arkalı gıdıklı təsirli fiyahat şundan var. Elbette birinci safar olan için käbir yerlerine çekinyen yerlerin oluyor. Yani esaslatname bu koyulmuş üstünden siyinlemek təsirli fiyahat bu yerde gıdıklı zatlar görmeni mümkün çok oluyor. Disen təsirli olup bugün hazır ki yani yük üstündeki gedelencimiz koyulmuş üstünden. Egerde bu yerden Demirgazyk taraba 12 kilometr geçip barsaň, Tortum şaglygyny görüp bolýar. Tortum çaýynyň kölünün akymynyň soňuna çen bilen 48 metr beýiklikden aşak inýän Tortum şaglygy Türkiýanyň we Ýewropanyň iň uly şaglygydyr. Tortum şaglygy esasan may, iýun aýlaryna ýağmyryň bol bolýan döwri tebi gözeligi bilen haýrana goýýar. Kırmızı rengi bilen üstüňe çekici yer ýüzüniň täsin şekilleriniň içinde meşhur Nariman perwajylary kırmızı perler diýar diýip atlanýarlar. Şemal we ýağmyryň topragy ýonmasy ine bu ajaýyp şekiller emele getiripdir. Täsin tebigatda öredipdir. Gunnogar Anadolu'da diňe Erzurumda şolar ýaly täsinli görüp bilersiňiz. Howa dostlar, Qadim Anadolu'nun tarih şehri bilen tanışdığımız ýatdan çykmajak täsirler bilen jemlendik.